Assalamu alaikum hurmatli eldoshlar va vatandaşlar. Mening TikTok'ma cho'ta o'tga gitti bana. Neyse. Karashalkani kim var burada? Kim girdi? TJ kim? TJNP. Nime yazın kanı nime açık duran mı? Misafir isteği. Farhat sen misafir isteği kovarken kanda açık duran mı görkanım? Farhat go mu? Açık. Açık. Selamünaleyküm vatandaşlar. Bugün efirimizde Farhat Durduyev. Hürmetli Farhat. Selamünaleyküm. Oho yakışıklı. Ne tanımadınız mı? DCP, NP, NP'de otursunuz. Yo endi takmalık tek adını okuyayım dedim. Kim o? Hoş BCNP. geldiniz vatandaşlar. Efiri paylaşalım, efiri paylaşalım. Efiri paylaşalım ama bugün yakış temalardan gurrun var. Konkretne o çözadron var ha. Vatandaşlar Oldu. Türkmen Gıyvat Email.ru bugün sizlerin hizmetinizlerde. Hadi paylaşalım efiri. Türkmen kıyvatı kim o? Türkmen Gıyvat Mail.ru. Aleyküm Azı aleyküm vatandaşlar. tabii aleykümselam. Efiriyen paylaşalı vatandaşlar. Ekranı en barakayım görmeseniz çift tıklayın ki hem kimden öne çıkalı. TikTok'a girenden Gelin pırmen gelin efirimiz vatandaşlar çıkıp dursun gelin var de. ha. Ve duşu gelin Ana, gelin. şu dışarının kanalından. Gelin çepekçiler zatlar olsa hem gelip bilesiler. Bugün açık diskussiya gidiyor vatandaşlar. Gelin. Sen normal medyalar yakşı mı? Aa, Nime gep görün, nime tazalı. tezelik kenelik Sansa, ya şogulluk şodulluk dedi. aleyküm aleyküm. Hava Dusya hem Sansa, efir açtı. O bilemiz. Dusya'nın efirinde hem adam var. Geleverin haberge. Allah yok Asır man bıtta Dusya, çepek kitapmalı. Bıtta çepek Dusya, kitapsan hem böyle geledi. Dusya'nın Bizlerin yayına halka dinleneme gerek. Uruş gerek. Razborka gerek. Olmasa ya boş uruş yapmasınız gelmeyecek. razborka emez. Normal diskusya geçeli çepekçileri hem edebilsek Aa, gerek mi düşolar var ya şolarsız am. tamam bizler Dusya'nın ayramız yok. Dusya hem gelsin. Aynı. Nime? Samaliyot var ayın 26'sına gidecek var mı? Belki Sabine hoş geldin iyi yayınlar. Teşekkür ederiz. Dusya'ya maçsın. Mene maçın. Kimalı Nuriye Her maçsın. kim açmalı? Her kim? Neşte ova. Türkmenistan'ın 6 milyon halkı hem açmalı efir. Hem ağzı Neşte birleşmeli, aktivist var birleşmeli olsa vatandaşlar. aynen. Neşte aktivist var olsa aktivist olsun. Halk olsun tapu yok açı vermeli. Yok man bizlerin efiri ya bir nimenin efirine Vatandaşlar Rusya'nın gelinler bugün efirine kızıklı karışmalı. gürümler var. Bu neme Azad İshak öyüne kovuştu. Çağlarının yanında Nesip Basa yakında suratlarını göresinler. Oh, aleyküm Ondan aleyküm sonra Arzuada. Arzu'a Kovme. da hoş geldin. Eyvallah eyvallah. Ondan sonra bu prezident futbol oynap yürüyen haberinizler olsa.
Nemeye çıkacak, olimpiyada oyunlarına çıkacak. Vatandaşlar efiri paylaşalım efiri. Yo dur halı nimeyem geldi kalkıyor tam. Ene bu Guvançtı mı? Pelvan. Görürsen mi? Ha, gelsin gelsin. Pelvan sövmen gepleşsen, diskusiya etsen edeceksen bilen. Gel yana sövmeli de efirde gayret et. Piç House hoş geldin. Gelin vatandaşlar, bugün Go təzəlikler var efirde. Gatı Go təzəlikler var. Sanksiyalar hakkında gürrün edeli de var. Başlayalım şu sanksiyanın nesip olsa dekabrın başında gideli bereli şunun gibi oldu. Təzəyle bir öz yurdumuzda geçireli vatandaşlar. Sen Doymadık mı şu Türkiye'den? doğulu bolsan efire girsene kim berdiye. Özlerinize cevap verin, beylikler bilen işiniz olmasın, boşlar Yeme dedi. bizer Tamam tamam. beylekileri neme de oturtmuz mu ya? Zorla çek oturtmuz mu ya yanımıza? Yok yok, Her boş kim verin öz ona, kara isteğiyle. oturma ona da boş. Zaten her kim öz adını yazadı orada. Her kim özünün karakterini yazadı, başka hiç adam yazmadı. Her Ha. molla öz başından geçiren aydetti de Edil Şonkuyal, onun için boş verin. Vatandaşlar Nogo'da Çenli öye gitmeyen aladasın edel hemmemize. Ava bizler vatan Ne? dönüyor. Sen vatan doğrusu mu? Gel onda vatan, biz vatan dönüyor olsak tamam. Böyle sen sözün bilen vatan dönüyor. Gel onda sen Ben şu vatanımız hakkında bir doğru bir zatları aydıp beranı bize eşideli, belki bilmeyendir sonra. Gel bir vatan öğreneli senden. özyen bileni vatan dönüyor kim boladı? Nime boladı? Aa, Vatan dönüyor aleyküm sizler dedi. selam, aleyküm selam. Gel sen Baramız öyüne maramız görelim dedi. öylerimize baramız al kara oturun var Nesip ala. olsa berdi. Öyümüze en baramız nesip olsa bay bo köşkün önünde tansam oyunumuz nesip olsa prostoya varmak emez. Köşkün önünde şu Harazm lezgisini çaldırıp oynap gidecekler baba, nesip olsa tans oynap. Var mı vaprosun? Seninki tekke vatan dönükleri var, berden gelip siz boş deyip neme diktatörün amkador pavruşikler var. Sizin hem boynunuza yükü hem salıp özümüz hem rast tans oynayacak köşkün önünde. Var mı vaprosunuz? Arzu ederim dedi. Arzu etmek, adam arzusuz olmaz, kuş kanatsız. Yaxşı niyet Aynen. yarım devlet. Hiç vatandaşlar bunun aldalba yoklar için kellenizi bozmam o. Bunlar Kaçan gelecek samsıklar. sorup verip O bir biliyorum. anekdot var, biliyorsunuz mu? Bir sahne diye neme diye bu, bir sahne garı kemper var eken diye yaşlısı bilen gel otur diye önünden bir yaşlı çıkıp diye yankın kemperini öpüptür diye. Son yankı diye kemperin yanındaki yaşlısı diye özünün diye hocayını diye yankı öpen yaşlılığını burmuş uruptur diye yıkılıptır diye son eğer nesere dua edeceğimmiş diye hazırki dövrün adamlarım neyle birinin ayağından öpüveriyerler dedi. A son yankam turup diye mun özünün erini yaşlılığını bururuptur diye yıkılıptır diye son yankı diyemiş öpen adama diye. Özeme öpen o öpçevem koyan o. Edil şonkiyalı bularam bara yazyanlaram öze eden ok etçeğim ayağına badak bolacak böyle. Sebebi bular haram diktaturan arkasından pul kazanıyor. Bu diktatura yıkılandan son munyalı berdiler çörege zar olar. O Aşkabad'ın nemede 6. avtobusun kaneşnisi var. Gündoğar Dayhan bazarda. Şotayda Gulbazarı var. Şotayda oturar bu haramzadalar. Başka yerde yer yok bulara. Dine şu Gulbazarda maksat Türkiye'nin yani Şotayık brigadir edip koyuyoruz şahatlıkçı yıkayıp şu Gulbazar'ın başlığı olar. Şotayda oturarlar. Yani vinavat, enerji vinavat tip. Yani şeyde oturar bu haramzadalar. Garaşın entek. Yok. Bulara pulan tölenen yok. Bulara fast dediler şunun için çözler. Bilsem bunlar o Valla ya hükmetin bular küçükleri ya bir bular. zade bir kalhoz başlıktır ya bir zade nemedir. Aslında var ya vatandaşlar şu bir karındaşın ketterak vazifede işleyende prezidente yalakaçılık etmeli olsa men etmeli o aslında. Men etmeli hakikide. Tohumum tecim şu matka alstıktaki oturan emmesi. Men etmeli yalakaçılığı. Men edem yok şunu. Şu birinci Er, özümünkilerden başlayacak baran sonra. erkek Bir, bolsan göreşeli diye haramlar Allah. diye. Bizler ne bir şey tutmuz. Bizler hem göreşe tutmuz. Diktaturanın. Göreşelde yani yok, görüşelde oturan. Stirçat Ha, ederdi oturan. görüşeli Güzel. dedi. Mağaziret neme diye Selim Türkmen. Biz sen bilen görüşmeyiz. Biz birinci stomatolog Berdi Muhammedov bilen görüşeli. Ondan son seni alıp geliyorlar özleri. Görüştürmene, tamam mı? Hazır sen kellen arda oturma. Biz sana vakit getirmene vaktimiz yok hazır. Gir Sen bilen girecek altı olsan o beş ayda efire. oturman. Görüşecek olsan gir kana.
Götün var olsa. Hani içinizde atın yüreği yiyen olsa, çepekçilerin içinde at yüreğini yiyip geleniniz, pilin yüreğini yiyip geleniniz olsa, gelin şu tayda söğüşmeyen erkek yan diskusya ederi. Gelin iste konstitusiyadan, iste ekonomika, Liboy temandan, Türkmenistan'ın gelecek stratejisinden ham. Liboy temadan gel, erkeğin olsa çepekçi taraf, yöne söğüşmeyen diskusya edecek olsan, gelin men diskusya edecek olsam, iki olup gelin. Gelin men yeke çözüm Aleyküm diskusya edecek aleyküm. sizinle. Vatandaşlar efiri paylaşalım. Kıyın görmenden. Efiri paylaşalı vatandaşlar. Diskusiya geleceğiniz olsa çepekçi taraftan aşağıdan gıyvaç heleyalı, eruran heleyalı yazmanda gelin bärik yüz yüze gürleşeli. Öne söğüşmen gürleşeli. Gelin. Gürlewliýäniniz olsa birin konstitusiya diýen, birin kanun diýen, birin ekonomika diýen. Awa. Birin ekonomika diýen, birin politika diýen. Gelin haýsyňyz olsa, liboy temaňyzdan gidişjekmi? Barmy içiňizde? Aşağıdan boş boşuna yazmanda. Gelebilýäniniz bolsa, atın yüreğini yiyen çepekçi olsa gelsin. Aslında atın yüreğini yiyen çepekçi olmaya da bizimki ýaly halk üçin göreşe. No. Şoň ýaly vatandaşlar, indi näme etmeli biz? Muň ýaly çepekçileň sözüne serede oturmaly däl, bular nämesi ol. Ir döwürlerde kasetalarda yüzünde Aleyküm çizik aleyküm. bolýar aşeýdip görüp oturan wagtyň toýda. Bular şoň ýaly kasetaň yüzüniň çiziklary bular vatandaşlar. Bulara üns bermeli däl. Glawny toýa seretmeli. O çizik geçik gidiyor. O bir yazak lıpır lıpır ediyor. İki yazak lıpır lıpır ediyor. Geçik gidiyor. O çepekçilere hiç seyretme. Şoň üçin vatandaşlar sanksiýa taýýarlyk görmeli. Challenge'lerimize başlamaly. Hemmeňize nesip bolsa ýakynda kanallarymyz bilen, YouTube kanallarymız, öz nomerlerimiz bilen nemeler, bildirişler bildirip başlarız. Şu öňümüzdäki aýyň 1-inden ýa-da şul aýyň 30-undan bildirişler bilen başlarız. Nesip bolsa sanksiýalara taýýarlyklara başlamaly. Aha Jonas Bond. Jonas Bond hoş geldin. James Hoş Bond. bulduk. James Bond. Aynen. Ha James Yaxşımız Bond var. hoş geldin. Aynen. Yaxşı özüňize maxsymyz namalym eken. Yaxşı, spasiba yaxşı. Harmanlar efirler bilen. Ay barym özüňize barmam. Barmy sen? Yaxşı var. Yaxşı bolady. Hiç Hani gides Dünya täze tek. Pelvan girecek değil mi? O serede otuyorsun ama Perwan bugün koyularını atın kim yüreğini bakadı? ýen däldir o. Näme atın yüreğine mi ýip bilmeýär özü goýun bakyp ýör ona meşekde baksa atın yüreğini Aynen. ýip. Ay efire girse Hava koyular ki. kaçadı. Sonucu efire Hava girse var. koyular kaçadı. Boş ver. diyor men tak Garaştı. Men tak prostayında açtım da alacak buluturan adamım yok da ne? Yok da yo näme? Kıvanç Pelvan dayanın hazır goyunları giyice näme kışlığa doğurlap otlarını zadını berip son girer o giyse. Başka yolu yok. Hava vatandaşlar temamız näme bugün şonu aydalı. Teman Farhat, Teman sen açmasan sanksiya Her barada sapar toyun, oturantın her ama sapar hava. Her sapar toyun tamada sistek men geple oturmayın. yok o ne Johnson ekemiz girdi. Hava. Johnson Yankı- eke bugün näme? Mihman atandan oldu de. Siz baştan Sağ ol, kanında. sağ ol. Minnettar sağ ol formatın için. Yankı diktatör sistemaya gelende peste çepekçiler var. Diktatura başka zat etme. Diktatüranın nemeliğini bir düşüntürüp derin. Bu tarihte, geçmişte bir okasan, öğrensen padşah demek. Padşaha dengidiler de. Derdi Muhammed padşaha dengidiler. Padşah deyende kim boladı? 40 akıldarın aklı bir yere gelip şu 40 da akıldarın yerine getiricisi padşah boladı. 40 da akıldarın aklı bir yere gelende bir de yönetmen boladı. Bizlerde çepekçiler eşit olsular. Bizlerdeki yağdı tek adam kellesine neme gelse yedi, neme gelse ettiredi. Eğer bu gidişte gitsek bizler elementarınız at ya, şu maşınınız var, maşın meselenizi alıp görün. Dünyanın hiçbir ülkesinde yok da bir ak. Ya adam istedi, kara maşın istedi. Eğer şu zatlara stop demeseniz ben size aydın sizlerin ayal maşkala doğalarınız var ya ayalınız var. Bu gidişte gitse onlara hem el koyulacağı böyle %100 görünüp duran. Çünkü artık bundan son
şoňa gezek gel oturan. Şonda hem sesinizi çıkarmayın oturacak bolotlar. Sonda hem sesinizi çıkarmayın Ha, oturacak oturupsa. Çünkü hazır geldi şoňa geldi ýagdaýda. Neçen bir adamlar, hakikaten. iş adamlarını içeriye aldılar. Hiç kim sesini çıkarmadı. Neçen bir Hava doğru adamlar edes. gitti ölüp gidi oturan sesimizi çıkaramız yok. Ya stop diyelim ya bu zatlara bir stop diyelim. Boldu. Yok, Yurttaşındaklar şundak görüp yürüpsler zatlar var da yaşayışı görüp Jembon. yürüpsler de işte. Ha. Ya karang şundak hazır halk vapşe kıyın ýagdaýda börde opozisiýa dep Kesinlikle. ýürgenlerem bir-biriniň göşüni ýep ölüp Farhat. barjak bolarlar. Bir azrak öňe çykan adam görseler bolsam nemşe dediler? Azrak öňe çykan adamyň aýagyna bada gurjak boladylar. Bir-biriniň etini ýep ýürüpdiler da ondan luçsy birinji bir şonardaky diktatura degen zady aýraly, şu stomatolog Berdimuhammedow degen haramzada it oğluny bir üstümizden aýraly millet parazy. Şonu bir ayrandan soň hemmez adam öz normalny bolup gidedi. Birinji oçur şonu bir aýraly. Şonu aýyrmyn durup bärde o gijdala alıp oýnap ýürgenimiziň peýdasy ýok. Onu aýyrmak Haly üçin hem bizleriň halkymız haly 100% taýar emes. Bizleriň halkymız 100% vatandaşlar taýar emes aluňa. Naprimер, Farhat. Ha. aýdaly kandak desem size, halk hazır bizler 10 adam oturup gürrüň etsek, 8'desi çıkıp arkandan çapak çalady. Öyle bir halk bilen yani öyle bir ağzı birlik bilen diktatura yıkılmadı vatandaşlar. Onun için nemşetmeli halkın içinden bir 100'te 150'te en azı 60'da adam yüzümüzü açıp challenge çekeli gideli şu yana sanksiya bir gezek vereli, 2 gezek vereli, ikinci sanksiyadan son Gaga'nın sudunu alıp baralı şu haramzadanı Gaga'nın sudunda kak palojunu sud edip şu yanda Human Rights'lar hem katnaşadı. Şu yanda sud edip kak palojunu bir dünyanın yüzünde maskarasını çekip tohumu bilen yok edeli vatandaşlar şunu. Şunu şonda edip yok etsek bundan sonku bolcagam korkadı. He durumlar kana Farhat. prezidenti hem sud etmeye menin halkımın gücü yeteyken de az yine olsa hem içinde korku oladı bundan sonku bolcagam. Şonu etmek için nemşetmeli sanksiya berdirmeli. Ayda verin. Sanksiya nimeye tesir eder? Şonu ýa bir aýdyp geçseň, bilmedikler var, eşitsinler, öğrensinler. Sanksiya nimeye tesir eder? Sanksiya ine karang bizler ayda oturupmuz daşar yurttan aydalı guruluşluk ministerliginde Türkmenistan'da şu Türkmenistan'ın senagat guruluşluk ministerliginin senagat pudağı var. Bu senagat pudağında siment zavodlar, kerpiç zavodlar, şunakan stroy material çıkaradılan zavod fabrikalar var. Buların çıkar oturan materialı Türkmenistan'daki guruluşuga yeterli değil vatandaşlar. Yeterli değil. Son bu ne medya bunun haramzada yegenleri daşarı yurttan import ediyor Türkmenistan'a. Yani guruluşluk materialları. Neyle import ediyor? Ben onu video çıkışımda hem aydıp geçiptim. Aydalı bir zat $10 olsa şonu kağıt yüzünde $100 dip yazıya da Türkmenistan'ın devlet gaznasından yankı $100 alya. $90 bir pribul var bunun. Yankı $10'luk zatta getirivem yurdun içine komersantlara yankı orta kiçi telekeçilere stroy material magazinlara şonu $120'dan hem satya indi seredin $10'luk zadı 11 esse üstüne alıp otirsa şonun 11 esse üstüne koyup. Yine şu zatları durdurmak için Türkmenistan ne için $170 milyar karzda yankı gaznadaki pulu sen kaneşni 10 essesini alıp otursan aldap alıp otursan kaneşni Türkmenistan karza batya. Bulara tapağı diyor karza batanı. Sanksiyan neticesi yankı ekonomik sanksiya verdirsek bu haramzada Hacimrat Recepov, son yankı Şamrat Recepov, son prezidentin Angliyada Gyzi, Doğan'ın Mehri, Kemal, Ol, Bul, Guga yegen yine bir topar haramzadalar Türkmenistan'a import edip bilmeye vatandaşlar. Türkmenistan'a edecek importları avtomatik durduruluyor ve şu yerde yankı bular daşardan zat getirip bilmeye, içeriden hem çıkarıp bilmeye. Yankı import, export durduruluyor şu tayda. Son politiski yankı nemeni sanksiyanı berdirsek, siyasi sanksiyanı. Munda yankı bizim Türkmenistan devletimiz OON'a gidiyor, Avruparlament'e gidiyor, VOZ'a gidiyor, gıda gidiyor, ona muna gidiyor. Guramalara 35 tane gurama katnaşıyor bu haramzada. Şu 35 gurama katnaşıp bilmeye, hiç kim bunun sözüne inanmaya, hiç kimine Turan Birliği dedi yine sınyalı konferansiyalarda getirmeyeler bunu. O demek bunun biteni uje. Şoňa bir ay, bir yarım ay wagt berýärler bu kemçilikleri düzeltmek için. Siz özüňiz oýlap görüň vatandaşlar.
14 yılda bozulan zady bir ayda düzeldip bolýarmy? Nägili atın kellesi ýaly kellen olaýsyn, kellen kompýuter olaýsyn sen bir ýarym aýdan hiç hem düzeltip bilmeýän we şonuň netijesinde bu Gaganyň sudyna barýar watandaşlar. Gaganyň sudyna barandan soň näme edýäs? Yani 170 milyar dolar karzımız var. 170 milyar dolar karzımızın hatya bir yartısını şuların alan edenettilikleri var, haramzadalıkları var. Dubai'daki daçaları, Soçi'deki daçaları, beyle Antalya'da var dediler, atelleri. Son Anır'da, Angliya'da kazinoları şolar elinden alıp hatya bu karzın yartısını olsa töleyes. Düşündünüz mü? Şu anda yankı aydalı bir hocalıkta bizim bir semiyamızda aydalı 20 milyon karzım var men hocalığımda. Aylığım 2 milyon. Men şu 20 milyon karzı vermek için näme diye? Men hocalığım 20 ay kösenýär. Her ay 1 milyondan geçirem de 20 ay men hocalığım kösenýär. Men hocalığımın ösüşü 20 ay izina gidýär. Seredin? 20 ay iza gaýdýar. Soň men şu ýanky 20 milyonyň 10 milyonyny bersem näme diye? Meniň hocalığım 20 ay iza gaýtmaýar da 10 ay izina gaýtýar. 10 ay. Diyecek Golyanım Türkmenistan'ın gelecek stratejiyasında vatandaşlar Türkmenistan'ı östürmek için bunu dine sanksiya berdirip Gagan sudunda şu alan eden karzının hiç olmasa yarısını töletmeli vatandaşlar. Türkmenistan'ı östürmek için. Sebep bundan sonra gelen prezident yurda östürmek için birinci o karzı bermen durup yurda östürüp bolmaya. Bu karzam kim etti? Men alamok, Baltiyara alanok, vatandaşlar alanok, hiç kim alanok. Kim aldı bu karzı? Bu karzı stomatolog Berdi Muhammedov, onun yipini tutup duran Hramov Jadan ve onun aşağındaki doğanları, yegenleri ve kim aldı? Tohum aldı bunun. Tohumu iyiydi. Şonun için biz ona borçlu değil. Şonun için hem yankı bunun için hem sanksiyanı biz girizmeli. Indi Farhat nemede uruluptur, urulmandır, eydiptir, beydiptir deyip bir topar samnenyalarınız var. Samnenyası olan vatandaşlar ve samnenyası olan çepekçilere yüzlenecek meslada. Farhat'ın urulanı hem mezadı kak balojunlu fakt. Yine seredin bir tom. Görüyorsunuz değil mi? Bir tom ben bunu önem görkezdim. Yine bir tom kitap var şuradaydı. 368 list. Bu kitabım yakında kanun esasında öz neticesini tapar. Onu suç çözer vatandaşlar. Onun için o Farhad'ın urulanı yalan doğru deyip boş absürden etmene gerek yok. Kak balojunu urulduk ve onun neticesini Türkiye'nin adaletli sudu çözer. Türkiye çözüp bilmese Avrupa'nın sudu çözer. Avrupa çözüp bilmese Amerika çözer. Ovasında bir kızı maskara edip inden başkası bilen öylendi. Hayranım sen ben ovamda bir kızı maskara eden altım yorgan düşek oldun mu? Ha? Ya çımıldırık olup durdun mu sen bana? Niyirden bilen yalandan töhmet atyan. Ya bunlar bilse bilmesem geple oturadım. Bana hem Yani. Liçka'dan biri yazdı. Sen dedi ne çarj oldu bir kızı karoç bozup dedi Türkiye kayttın dedi. Azat Kayıtbayev hoş geldiniz. Sağ olun. Geç yaxşı yine bir sefer. Farhat sen bana men kontaktımı bilýän olsaň Liçka bir näbesine habarlaşsana mümkin olsa. Yine bir sefer mende telefonam boldu. Nomer ýok Azada. Mende diňe Telegram bar. O Telegram'a zaten hopsuz nämeleri. Belban biraz garaş. Indi siz zaten onda Azada şu Liçka var hazırki DCBC meniň girýanym. Şuna siz nomeriňizi ýazyp goýun, men sahrany edip Telegramdan size çykaýyn. Bağışlarsınız, men bu aralar birazcık sır koýmuşum. Neudobny ýagdaýdam geldim bilen, men häzir sahrany. Yok, sıkıntı yok, problema da ýöne. Indi şu taýda çepekçilere şu taýda hemmäňize kime hayranım ba, ondan sonra Pelvan diyen haramzada var. Pelvan söylenmeli fahiş. Yok söylemek. Men haramzada yok. Yok meyli prosto öňünden firdi prezident. Yok kaşarını halalini efirliğini bilen velin yönü sadece şunu diyecek olam. Şu haramzadalara yüz tut yani. Açık aytdan ejeniz zina edenler diye. Medeni şekilde aytdan bunu söylemek. Sadece şunu diyecek olam. Eğer hemmeňizden Berdi Muhammedov şonýaly söýýän bolsaňyz, ýurdun başynda 29-njy madda, konstitusiýanyň 29-njy maddasynda şeýle bir bent bar da açyk bolan.
Türkmenistan'ın çayında ve Türkmenistan'ın daşında Türkmenistan'ın raýaty siyasi düşüncesini beyan edip bilýär diye de çekolan ve miting protesta çıkıp bilýär diye. Indi hayranım, pelvan, 1000 adam, 2000 adam bilen ellerinize Berdimuhammedowyň portretini, baydağını alıp bir mitinge çıkarıp görkezüňe şonýaly eger halk şonýaly boldy ýa-ni olsa şu adamy. Çıkın da şu Berdimuhammedowyň podдержкасына mitinge. Näme gayratyňyz çatanak şu zada. Hayranım sen efire gelsene sen bilen gürleşeli de Dilber abla gel. Seret, Yok o Dilber abla emez o. seret, Gülşat o Gülşat. Ha Gülşat mı? Of. Neyse efir yapılmasın da bu hacat Gülşat. kanam tuttu. Gülşat'a geplemeňler ben söýgilim o Gülşat. Bak, Oho, onda çepekçiler ulan aktivistler arasında toyma. Indi şutada yine bir zada edip geçecek de Bahtiyar näme şutada ünü sürdün mü hemmesi köplünç ejeňe seret ayalyňa seret çağlaryňa seret diýip seret ünü sürýärmi? Bot hukuk tarapyndan bize hiç riçat näme dip bilmeýär. Bular näle bot disitini haramzadalygyny haramzadalygyny şutada görkezde senin yakınlaryňa näme etjek bolýardy? Tipi gorky. Bular näme etýär? Sen kan çıkış etme, seret senin nämen bardy. Türkmenistan'da riçaň bar, sen sana basyp bilýän diýip. Da seret ünü söýärmi? Ýa-mı şu şantaj etýär-de bu. Ene Farhadyň ejesiniň öýüne baryp ýörler aýtjak bolam, haramzadalar. Şonýaly şantaj etjek bolýardy. Indi ben şutada näme üçin girdim? Farhat sen aýtışmaýaly. Men şuda baýt edin, näde bet bolýardy. Şu DCP'ni da bağçedinde şu taydan bir numaranyz yazın bana men habarlaşarım sizle. Ruçka bilen list ýanynda bolsa, näme Telegram'a dur men sana şunu ýazaýyn. Telegram'a. Ben aýtmaňyz adaga soň numaryňyzdan reklama bolup gitmesin. Yok. Siz näme ediňiz adaga şu tayda Arzuwada diýip biri var şu tayda efirde. Arzuwada. Şuna Arzuwada Arzuwadaň niçkasına siz meniň öz numaryňyzy ýazyň. Arzuwadaň niçkasına. Men numarymy emmerden ba ýöneş seret Telegramyň nämesini ýazdım, niýeni ýazdım da ýazy şu an. Ha tamam düşündüm. Indiki mesele. Indi kän wagtyň zaman oturmaýyndan sadece şunu diýjek bolýam. Hormatly beşer, hormatly vatandaşlar. Sağ olun vatandaşlar. Esasy zat şu taýda o pelvan diýen, ondan sonra hayranım diýen size büyün ertir, nesip olsa şol köpüňiz arzu etdiňiz aktivistler tutoruzlardyr. Siz hem ene nesip olsa Bektaşa tarap ýörersiniz. Nesip olsa men saýda. Bularyň pawary gelip dur. Nesip bolsa pelvan, Guwanç Pelvanow sen zaten Türkmenistanda bu özü maşinistwa bilen çykyp gaýdyp durakazylsaňyrda. Sudemist var eken şo bilen çykyp gaýdyp bir ýerik iş ýasaljak diýip näçe adamlardan pul alyp marda çykyp bärik gaýtdy da bärik gelip indi şo günäm ýuwularmy ka diýip özçe halka garşy çykyp ýörek bir zada düşünen ol. Ha, bir zada düşünen ol. Bunların eden günesini boş ver de özleri götersin. Bize nivalman tuların eden günesi. Bize şu diktatörü kanda etmeli, nimş etmeli, şondan gürrüne del da çepekçileri Azat Haýitbaýewa şunu sonra berelanda. Azat Haýitbaýew sanksiýa barada näme düşünjeniz bar? Şonu bilalany. 85 adam garaş dinläp otursa. Sanksiýa meselesinde ýa-mı kanun tarapyndan bir iki döwlete ýüz tuttuk ofisialny. Döwlet hegemonu bolan döwletlere diýen, seret döwlet hegemonu olan söz näme söz zady ýören bir döwletlere. Nesip bolsa bünertir bu zatları çağa verip başla. Ne köpüsü çıkış ettiler de Türkmenistan'a hiç çıkma gerekler. Türkmenistan'ın bayrağı hiç çıkma gerekler zat deyip de çok önemli. Türkmenistan yalan. Evet. Pelvanca Türkmenistan'ın bayrağı köp devlete gerek. Şonun için diktatör Berdimuhammedow gülü näme derler. Arkaýny ol hökümetten aýrarlar, sanksiýa bererler, ýatdan çıkarma öz adamyny goýjak. Ene canınız gider. Canınız yan olsa hem ene yanı öyleysin de etcek olam. Sadece şunu diyecek olam. Sanksiya meselesine girelim. İlk olam biz kanun esasında ene täzekde Türkmenistan konsulluğuna varıp gaýdandyrykdy.
teklip bilen 3 tane teklip berdik Türkmenistan'ın ofitsialny hökümetiniň ilçihananyň adatdan daşary ýagdaý konsuluna. Biz näme diýdik? Türkmenistanyň Ženewa konwensiýasynyň laýyk Ženewa konwensiýasynyň laýykdy 63-nji ýylda gol çeken we Türkmenistanyň 92-nji ýylda bu konwensiýa gol çekip esas alıp ya ilham alıp diýilýär-de eçekolem. Şoňa laýyklykda Türkmenistanyň raýatlarynyň pasport meselesi diýdik. Bir. İkinci mesele yalan Boş ver Azat, ona kara oturma. Tamam, onları oka oturmayın siz. Aýdýan ikinci mesele. İkinci mesele sırkı olan Türkmenistan'ın raýatlaryny medeni şekilde ve Türkmenistan'ın çäğinde bolmadyk ýagdaýynda olsa Türkmenistan'ın milli büdjetinden her ýylda maýa goýum alýan wagty şo taýda Sağlyk ministrligi belli bir möçberde maýa goýum ýatyrylýardy. Şol maýa goýuma göre hem aýtjak Türkmenistan'ın çäğinden gelen habara göre akasy daşary ýurtda ýer Türkmenistan raýaty sırkı bolýan olsam, şonuň bütünlüğün sırkıwlygyny zadyny üçün etmek üçin, ýa liçeni almak üçin, liçeni diýil ýa-da ýönek edildi aýdan. Bejerge almasy üçin, hatda çylşyrymly operasiýa etmek üçin akasy Türkmenistan hökümetiniň jogapkärçiligi bar eken. Ýöne muny emedana, pulam geçýär şoňa, pulam geçýär. Onam goýduk. Ýöne iň soňky mesele. Türkmenistanyň çäğinde bolmadyk Türkmenistanyň raýatlary Türkmenistanyň daşary ýurduna iş sapara gitýän olsa we de şol döwletlerde işleýän olsa we sosial haklary bolmaýan ýagdaýynda sosial haklary bolanda kanunsuz köpümiz kanunsuz işläp ýörse bu hakykatçy bolmaly da çökelen pensiony fonda hiç kimimiz bu pul tölenäk. Şonuň üçin bu kanuna laýıklykda şu döwletler bilen esasy Türkmen diasporasynyň köp bolan döwletler bilen Türkmenistanyň hökümetiniň we şol döwletde bolýan Türkmenistanyň raýatlarynyň özara gatnaşyklary ýa ikili ilişki diýip bir kanun bardyr. İkili ilişkiye laýıklykda Türkiýe Respublikasy bilen bu zada alýalyş gol çekip Türkiýenin çäğinde vergi vermek her bir Türkmenistanyň raýaty mecbur ekeni ve şu adamlar Türkmenistanyň çäğinden çykan ýagdaýynda Türkiýe Respublikasyna işleýän bolsa ýa Türkiye'de, Avrupa'da tapağı yok. Türkmenistan'a varandan sonra o taýdan pensiýony fonddan pensiya almana hakkı bolýanlygy hakynda şu 3 şertnamany nämetdik. Indi sanksiya meselesine gelende. Bu 3 teklifi biz berdikmi? Berdik. Kabul etdilermi? Bizden kabul etdiler. Muňa çäre görenäklermi? Görenäkler. Indi şu asnawa esasında sanksiya birinci ýolu olan Türkmenistan'ın 3. maddesinde näme diýip geçýär? Türkmenistan Başkanlık Konstitusiýasyny Türkmenistan'ın esasy baýlak adamdır diye. Şoňa laýyklykda bu sanksiýa ýa şu wagtdaky hökümet sanksiýasyny eltip bolýar. Indi Türkmenistan'ın konstitusiýasy lüboy döwletiň konstitusiýasy esasy kanun ýerden alýar, ilham alýar. Bütün dünya Adam Hukuklar Konvensiýasyndan alýar, Birleşmiş Milletleriniň tarapyndan. 45-nji ýylda döredilen konvensiýa laýyklykda eger diýe belli bir döwletiň diýe halky diýe onuň medeni ösüşine we jemgyýet ösüşine ziýan bolýan bolsa diýe hökümet seredin bunu kanun esasyna aýdyp başlarsın sırko birazcık bu döwletiň ziýanyna diýe medeni ösüşine we açık olan cemiyet ösüşüne diye ziyan olan olsa bu devletin halkı diye eline yara alıp diye bu devleti ağdırıp bilýär diye. Indi Berdi Muhamedov bizim medeni ösüşümüzde peyda oldu mu? Yok. Cemiyet ösüşümüze peyda oldu mu? Yok. Kayda ziyan oldu. Onda ben sadece 2 termin aýdyp geçdim de. O taýda kan punktu men bu taýda oturacaklar. Bütünlüğün asnawany esasında elimize yara alıp Berdi Muhamedov hökümetini agdyrmana diýen, ýene bir sapar üstüne bastyryp aýtdan, agdyrmana hukumumuz varmış. Indi. Bar. Türkmenistanyň prezidenti diktator Gurbanguly Berdi Muhamedov 2003-nji ýylyň konstitusiýasyna laýykdy. 2006-njy ýylda dekabr aýynyň 21-nde Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Saparmurat Ataýewiç Niyazov diktator, olum diktator diýen. Ýöne indi merhum hakynda ýa gowy gürlemeli ýa hiç gürlemeli däl. Açyklym. Ýöne indi Sapar Ataýewiç diýär. Sapar Ataýewiç aradan çykan döwrü
Türkmenistan'ın başkanlığı konstitusiyonda prezident sayılır diyen kanun vardı mı? Ava vardı. Yoktu. Yoktu mu? Yoktu. Onda haysi kanuna esaslanıp bu prezident oldu. Şu menem sana şunun şutayda kanunsuz prezident olduğunu men sana çıkarıp berip görgözüyorum. Yo, indi bunun bir zady var azada. Şunun kanunsuz prezident olanlığının yine bir dakazat istivası var da akazutsa Türkmenistan'ın konstitusiyasında yazılışına göre временный prezident olan adam özünün kandidaturasını berip bilmeyen eken da prezidentliğe. Временный wagtlaýynça prezidentin wezipesini yerine getiren adam prezidentliğe özünün gözüme çağrı geldi Ataev ne özünün prezident dalaşkerliğine çıkardı mı ne? Yo, çıkaran owan çıkarmanka yok etti bu. Akmurat Recep bilen dilleşdi de ikisinin dil dövüşünün neticesinde Ataev yok edip ondan sonra Akmurat Recep ve de ağzına bal iyidirecek senin deyip geçen sonra Akmurat Recep'in hem yoğuna yandı. İkisinin edilen dil dövüşü ol. Sen o zatları doğru aytsan verin yönü mesela sadece şunu diyecek olan. Berdi Muhammedov bir kanunu prezidentliğini suud edip görkezecek olsan diyen. Mene seyret. Özgeldi Ataev. Başlarsınız Özgeldi Ataev. Özgeldi çağrı geldi. Del Özgeldi Ataev. Men çağrı geldi deyip başka birini tanıyan da. Eredin indi. Özgeldi Ataev. Türkmenistan'ın vaktlarını yerine getirici prezidenti 90 gün önce olmalı. Doğru değil mi? Berdi Muhammedov özünün vaktlarınca yerine getirici prezident hukmunda bir kanunu bozup 5 ministrin üstünden geçip 5 vice premierin üstünden geçip bu özünü dalaşker çıkarıp bile vaktlanca yerine getirici var mı bolup bile. Yani hemşininde Özgeldi Ataev vezifeden boşadıldı da belli bir cinayet işleri arttır deyip o fake o haber neme bilen. Şimdi mesela sadece şunu diyecek olan. Men Asnova'nı alyan. Asnova diyende Türkmenistan'ın başkanlık konstitusiyosunun 2003. yıldaki redaksiyasında Türkmenistan'ın prezident sayılır diyen kanun yatırıldı. Ne için de Türkmenistan'ın prezident sayılır kanunun yerine Türkmenistan'ın yeketak prezidenti ve ömürlük prezidenti Beyik Saparmurat Türkmenbaşı deyip geçiyor. Indi sen bana indi ömürlük prezident kanunu olan yağdayında sen prezident sayılır diyen kanun nereden çıksın? Bu özü sahte çıkardı. Şu wagt şu Özgeldi Ataev ayran wagt saýlawlar nädip boldanda Pomanow gatnaşdy, Joraev gatnaşdy, Nuriyev gatnaşdy kandidaturalarını geçirip. O kanunsuzluktan mı çıktı o zaman onda? Şu ýylky şu Saparmurat ölende dekabrın 21-nde ýoğlandan soň bu fevralyň 14-nde prezident boldy da kakoýty bir ýarym aýyň içinde şonda prezident saýlawlar geçirilende bizden neme Joraev gatnaşdy, Balkandan Pomanow gatnaşdy. Olar soň ýok etdenmesinden 5 sany kandidaty. Berdi Muhammedov özüm goýdy kandidaturasyny ol. Men diýjek bolanym haýsy kanuna esaslanyp şonu etdi. Siz aytýaňyz prezident saýlawlary bar diýen kanun ýok diýe, ýok şoňal kanun, ömürlük prezident diýäňiz. Dinle, men sana soru esasında verdim. Ondan öňdeki bolan sözde halk maslahaty näme? Bir halk maslahaty boldy da şonda prezident saýlawlary girizildi. Yok, men sana dinle kronologiýa boýunça gidotýyn, doğru da? Men sana kronologiýa esasında soru berotýyn, ne? Şu an. Türkmenistan'ın halk maslahatı şu günün şertlerine göre kanun çıkarıcı edaretti mi ya edare derdi mi? Kanun çıkarıcı değildi. Onda halk maslahatı kanun çıkarıp prezident saýlawlar deyip konstitusiýa täze redaksiýa zat yazdı. Indi bir kanun Berdi Muhammedov diýende indi sen düşündün mü men näme üçin diýýän bunu? Tamam. Значит, halk maslahatyna kanun çıkardyryp yok zady bar etdi da karoçy. Yok kanunu bar etmene çalıştı. Indi mesela sadece şunu diyecek olan. Yani Türkmenistan'ın Milli Meclisi var, doğru değil mi? O kanun çıkarıcı edara, doğru değil mi? Özüne göz başta kanun çıkarıcı edara. Gel yadını ne için? Türkmenistan'ın prezidentinin saýlawlary hakkında o günün şertlerine göre 157 deputat bu kanunu kabul etmeýädini gel yadını bağışlarsın verin sözde yaşlı olan halk maslahatı bu kanunu kabul etti. Sebäbi o Milli Meclisiň nemesini başlygyny Ataev ýok etdi o taýdan. Halk maslahatyna geçirdi şonuň hukugyny. Ataev ýok etse onda Mehmet Geldiýew kim bolla onda? Onun ornbasary Mehmet Geldiýew bady. Mehmet Geldiýew o taýda rol oynamay. Karoçy bu taýda var azada. Şo reforma bolan wagty o taýda kanuna hiç sada sereden oklar karoçy. O taýda näme gün güýçlüňki
etdi işliňki diýen zaman oldu şo döwürde. Kakoýty 16-njy dekabrdan 26-njy dekabr aralygynda 10 gün aralygynda şoň ýaly bir döwür boldy. Kimin mafiýasy, kimin götü güýçli bolsa şolan prezident bolmaly boldy. Ana şo bilen hem geçildi. Omat halk maslahatam reklama boldy. Prosti göz için edildi hemmesi. Hökümet hakynda çykyş etdiň de käwagtda çok. Awa. Yo Men hökümet hakynda çykyş edýän. Ýöne indi içkiň girip otursam Türkmenistanda edilen nokta şo kanun boýunça şo bar. Aha. Kanun, hökümetin kanunluğu hakynda çykyş etdiň men özüme serede maktanyň ol seretdi da çok. Bizim bir analist analitik topar var Falcon diýilýär da. Abyçyň köpünç informasiýa toplaýar. Indi men şu taýda bir zat aýdym. Seret men biraz sırqowda şoňa näme bilmedim ki. Ene Türkmenistanda hakykatdan prezident dalaşkar bolup biljek we ya wagtlanca yerine prezident bolup biljek adam iki adam bardy. Ola biri Özgeldi Ataev dogry aýtdy. Birinji dalaşkar şol. İkinji dalaşkarym Türkmenistanyň Goranwak ministri Mehmet Geldi Aýeldi. Ay sen sorarsın Mehmet Geldi Aýeldi näme üçin dalaşkar bolup bilerdi? O günün şertlerine göre general-mayor. Halk maslahatynyň başlygy kimdi? Sapar Murat. Onuň orunbasary kimdi? Neme Ataev bolaýmasa şo Özgeldi Ataev. Yo, Mehmet Geldi Aýeldi işte. Yo azada men onçasyny bilemok da men indi maslahatyň başlygy kimdi, orunbasary kimdi? Ýöne bilýän şo taýda bir kanun işedilerini bilýän. Yok, meclisin başkanı, baştonu değil ya da meclisin baştonunun 5 tane orunbasary. Tamam, meclisin başçısı, ha. Meclisin baştonunu polnu Demirzavat ettin diýer. Kana mysal getir. Meclis polnu ýokary wezipeli nämeleri ýok, başlykları ýok diýer. Mysal getir. Onda eýýamyjy halk maslahaty ortaga girip birinji dalaşkar çykaryp biljek adam 90 günüň şertine göre 90 günüň kanunyna laýykly Türkmenistanyň prezidenti wezipesine Mehmet Geldi Aýeldi çykmalydy prezident hukmunda. Ýöne o günüň şertlerine göre konstitusiýada prezident boljak dalaşkar 50 ýaşdan geçen olmalydy we 70 ýaşdan kiçi olmalydy. Mehmet Geldi Aýeldi näçe ýaşynda o döwür? 73 ýaşynda. Mehmet Geldi Aýeldi kimin oğudoşu? Bilemok, men onçasyny bilemok da. Azat Haýatbaýew, men oň ýaly o derejede o sistemanyň içinde, çünkü o döwürler men okujudum, 6-7-nji klasdym. Şonuň üçin men kän gyzyklanam okdum o zatlary. Bolmasa men aýdyp bereýin kim näildi. Ýöne onam öwrener nesip bolsa men entek ministerstwolary gutorup Türkmenistanyň meclisi, Türkmenistanyň meclisiniň orunbasarlary, Gurbangulynyň näili prezident boluşy, Sapar Murat Niýazowyň näili ölüşi hakyndaky temalary çykaran wagtym men aýdyp geçip bilerin. Ýöne häzir ministerstwolar çykaryp otyrum. Bu bir, ikinciden hem men sizin aýtýan döwürleriniz çağady mentek. Oň üçin hem kän men o zatlary bilemok. Men näçinji ýylda men çağady seret aýtdyň. Siz näme de bolsa 9-njy klasy gutorandyňyz şoma. Yok. 9. Ha doğru 9'u guturdum. Bir Muhammedow soňdy bize. 10 ýyl okudy. İşte. Ýöne siz hem onu okadınız da bildiňiz o taýda. Okap öwrenip bildiňiz. Men özüm ekonomistligini gutoranymdan soň men indi şo konstitusiýa ýanky aparat, meclis diýen zatlary indi öwrenip otyryn Hudaýa şükür. Bildigimden hem halka çykyp YouTube'da öwrenenje ýerimden paýlaşyp otyryn. Entek men dolu öwrenip gutarmadym. Men ýene bir 2 ay, 2,5 aydan soň siz bilen diskussiýa girip bilerin. Uzagy 2 aýdan diskussiýa girip bilerin. Ýöne häzirde. Farhat. Indi men sana şu zat aýtjak bolam. Mene Berdimuhammedowyň sanksiýon spisyny Berdimuhammedow näme sanksiýa esasında girgizip bolýar diýdiň. Ene men sana asnow öwrüdüm. Seret mesleýetçi däl o Gurbanowyň aýdyşýaly mesleýetçiler okan diýip. Mesleýetçi däl, men ýuridiýa daral fakultetde okudum. Ýuridiýa daral fakultet bolanda Gözenöklerdeki arşivler we milli arşiwiň nämesinde okudum. Men şol meniň şol arşivizasiýa. Indi ben sana sadece şunu diýjek bolam. Bu taýda indi bu taýda diýende belli bir topor tapawdy hökümeti kime eýleýsin häzirki ýagdaýda. Şu zady ýatdan çykarmaly däldir. Hökümetin içinde ene mysal üçin biz daşarynda hereket edýäs. Ýurdun içinde yamyamlar oýlandyr.
Bilýänigsin. Pursatçylar, pursatçylar diýär. Baktyk bulara pursatçy diýilýärdi. Bular patxajaşy momentçene oturýarlar ýuwuşdan. Hiç sesinem çykarmaýar, adam etmeýär. Ey, hormatly arkadagymym diýip oturup bilýär. Ve gerekli vaktinde çıkkalardan seyredin biz seni zat deyip. Indi şu atlık yağdaydı Berdimuhamedov sanksiya verýärse, Berdimuhamedov bermeli sanksiya açak böyle. Berdimuhamedov sanksiya değil, onu tribunala vermeli de, военный tribunala vermeli. O köp saytlar kavga verir, zada verir. Yok, bunu tribunala vermeli. Gönümü. O faşistleri hukmunda atmalı bunlara. Indi men sadece şunu diyecek öyle. Indi Berdimuhamedov'un sanksiya spisyonu döretmek üçün, inmersi sanksiya spisyonu döretmek üçün ne etmeli? Hükümetin adımlarını koldurmalı. Ve ya olmasın hükümetin adımları diyende ne köp saytta siz ne hükümetin adımı yok, hükümetin adımlarını koldurmak diyende nerede yani? Eğer belli bir hükümet devlete gelse, halk tarafından saylanan hükümet gelse, sizi privatizasiya esasında ya eden cinayetleriniz oyuncu açık kazet işine ve hukuk tarafından koruyacaktığımıza söz veriyorsunuz. Olabilir. Yani çünkü o amnisti değil ya da başkaçasına aydınlık. Baktık. Amnisti bolon yağdayında sen bu hükümette disitini bir informasyon alıp bilýän. Eýdip häzirki yağdayda bu haramzada Berdimuhamedov hükümette oturup başlarsın gelin. O yanında häzir bilýärler düň ertir buların basılacağından bilýär belin ýöne näme diýerler. Bular gelse bizi yamuş basarlarda açak bolýan. Ya bizi türmeye gözüne atarlar zade derler diýip. Ondan korkýarlar da näme diýär? Paka döwrüm bar wagty hatda bir ip kalan diýär. Korrupsiýa esasında. Şonuň üçin otyr bular. Şonuň üçin Berdimuhamedov goldap durlar. Doğru. Doğru. Hoş geldiniz User. User. Bunlar çepekçi toplardan. Çepekçiliginde kaza edip gidiyor. Ayrın. Azat İsakov aydan merdan diyen oğlanlar bular bilen bile işleýärmi? Onda men bilemek bağışlarsanız o soru men bilmeýän soruma jogap berip biljekler. Ýöne sadece şunu diýjek bolan Farhat gaty görme ýöne Azat İsakov Aşgabatda uçmadı. Onu mezana duydurýan. Ol gönümer Türkmen havada barıp düştü. Häli büyüneceğim Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministrinin polisiýa müdürlüğünün podvalında reglament esasında knişkadan bile geçmeýär. Häli hiç ile zapisi yok. Hep düşkürem 10. kolonyam 8. kolonyam geçiren atlar 3. etajda polisiýa müdürlüğü ya bolmasa upravleniýa 6 oddyal diýilýär. 6 oddyalın 52. kabinetinde sen bilýän däldiň belki. Ýöne bizim içeride adamımız var. Men sana boş ýerine aýlamak bunu. 52. kabinette Taganov RR diýen derňewçi tarapyndan özüň bilen näle hökümete garşy çykkan aktivistleri näle hereket etýärler. Şol adamlar, yani şu haramzadalarım halkın düşmanıdır. Ýatdan çıkarma şu Taganov RR diýen adam. Yani adı familyası, oçistosunu, dediğin familyasını öğrenip bildik. Yani oçistos adını öğrenip bilenler. Nesip bolsa şu Taganov RR ya olmasa operatif gulluğun başlığı vazifesinde işleyen adamı nesip bolsa seret öz çerjölüsü yine bu tayda men tribalizm ya millet parasçılığı da ama öz çerjölüsünü näle ýagdaýa getirýär. Kim üçün? Kim bu ne? Bu bağışlarsın. Berdimuhamedov ne? Tanrı mı? Ya Peygamber Efendimiz mi? Kim bu? Onun başlığı bizden. Azada siz ayttınız da Priyamo Çerjo şu bağışla dediniz. Sizden bağışlayın onda. Azad İsakov Priyamo Çerjo uçano Azada. Azad Isakov Aşgabatda şu Jitnikov oturdu Azad Isakov. Jitnikov'da oturdu. Jitnikov'dan bilýäňiz ýerini men şu videomda aýdyp geçdim. Jitnikov'dan soň milli howpsuzlyga geçirilip Azad Isakowyň Çerjowa gelenine dogry şestoýat deldeligini bilýän. Ýöne men toçny bilemok şestoýat gelenden habarym bar. Hatda onu aýdybam geçdim men. Azad Isakow Çerjowa gelenine 3 gün oldu. 3 gün oldu Çerjowa gelenine. Farhat Käwrzady bilmesen aýtma. Näme şu ýönde biziň hakykat. Tamam men
Politsiya Men milli şonu bolup başladı. dakazat edip berjek. Yakın günlerde suratlar bilen dakazat edip berjek. Yok dakazat edip bilirsin mesele değil. Yönü men bu taydan ana şu çepekçiler var da prosto kazadaydım mı? Men boşuna aydamak Türkmenistan'ın politsiyası hakikaten milli bolup başladı diye aydanımda bir zade näme anlık bir zade yetip aytýanda aytjak bolar. Milli diýende özüm düşünýändem. Şimdi size bir sorum başlaydı azada. Rossiyadan özü kargon samolyotunda gaýtdy, Gurzaboy reýsinde gaýtdy ol. Normal samolyoda ýok. Kargon reýsinde sen lokatorlara Şeýle göre kargon reýsinde gaýtdy. Rossiyadan kargon reýsinde gaýdan samolyot çerjewe düşmäne haky barmy? registrasyonlu nomerine lokatordan Canagam registrasyon nomeryňyzy bilýän, Rossiýanyň näli ýurtdugyny bilýäňiz. Belki şo siziň eliňize berilen ýanky maglumatlar ýalan bolup bilermi? Belki size doğru değil de Çemenöre'ye durun indi Çemenöre'ye Rossiýanyň hökümeti ýalan maglumat beren bolsun. Dinle Farhat men sen bilen gürleşip durna. Men Çemenöre'ye berene sokup. Yo sokamok mendi şoň elinde bir list var eken de Rossiýanyň içeri işler ministrliginden berildi zat diýdi. Belki şolar ýalňyş maglumat berip bilýärmi? Ana onda Türkmenistan'ın İçeri İşleri Ministrliği'nin alanında dokumentimiz onda olamıyormuş mu? Türkmenistan'ın İçeri İşleri Ministrliği diyor mesela. Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministrliği haýsy bir adama onda da aktiviste doğru maglumat berýär azada. Siz bir zady siz gaty goýulýaňyz o zatlarda men aýtmama da gerek ýok. Siz polny praktiski, teoretiski polny anygyna ýetdiňiz onuň siz emme zadyna ýöne charterny maksady biledi. Вот Serhat Sapar Muradov ito senden şu ayda doğru ayda otuyor da. Näme üçin Sapar Muradov diýen adam Türkmen menberde ki özüne halamak da ýöne Sapar Muradov diýen adam aýtjak bolan FSB'nin gümrük kulluğunda, Russiýanyň gümrük kulluğunda işläp maksadyň elinde ana şol Sapar Muradov elinde senden birazcık maglumaty köprak. Tamam siz şonu çerjewe gitti diýip oturýarsyňyz da çerjewe. Benim de kaza edip berjek diýen, men şonu çerjewe gitmediğini. Yok, indi men sana sadece şunu diýjek bolan. Evet. Indi belli bir edar. Maksat taparlar eken. Maksada şu akşam saat neçe doştu? Şonamaydın 7 töweregden Moskwa sagaty bilen. Uçan wagty. Farkat bu meseleni berde çözmen çepekçiler kendiye doğru aýtdy. Azadaş o liçkada gürleşer sonra ajelini seberde çepekçilerken son alacak maglumatlarymyzy alyp bilmän galmaly berde bir topar karamzada var. Ýöne 50 kişi adam var. Farkat Käwrzady bilmesen Farkat sadece sana şunu diýjek. Yok Farkat sesin birazcık peselde näme bakçyk sesin peselde. Juda peselde özü. Käwrzady bilmesen esası sen doğru belki gowy niýet bilen çykyp aýdarsın, ýöne düşmany güldürürsün. Ondan sonra ene aýtdyňyz näme üçin ene näme ynananaklar zady ynananaklar demokratiýa ymtylýan raýatlara ynananaklar diýip de çakolar. Ene şeý dip adamyň güýnüni gaçyrýan sende. Men sana ýene bir güýnüni gaçyramok azat aýtýan. Dinle men ol akademiyada okudum ama benim kursdaşlarım köp ýerde men indi näme oturmaýyn da aýtjak bolan. Sadece şunu diýjek bolan. Azat İsakow ilk ölene 20'sinde öğlen 12 töröklerini Käwr ene bu taýda oturan Sapar Muradov ýallar Gen prokuratura Russiya Federatsiýasynyň Gen prokuraturasyna gaçak bolup ýör we Türkmenistanyň konstitusiýon guruluşyny bozýar, zadetýär. Gen prokuroru haýyş edip dilekçe ýazan wagtda dilekçe diýende господин Сапар Мурадов, когда пишете Генеральную прокуратуру о том, чтобы дать оценку гражданина Туркменистана, находящего в Российской Федерации, и критикую конституционный строй Туркменистана, вы не подумали о том, что он такой же гражданин Туркменистана, как и вы, заметьте? Или для вас родина, или, так скажем, Туркменистан только Российская Федерация? Indi bu böyle başka zada ayrıldım. Sapar Muradov
Я вам серьезно скажу, вы боитесь меня. Я вам серьезно говорю. Вот berde fiziki расправу я вам угрожаю. Ene gücünüz o yetken olsa bana ne emedik de. Şimdi bu başka temaya geçtik bağışlarsanız. Sadece şunu diyecek olayım. Neme diye şu madde hazır. Maksat saparmadı hiç. Neme diye? Вам запрещено со мной общаться, я Азат нигде не учился. Опа yetişmedi. В каком смысле вам запрещено со мной общаться, deyip? Сапармрада. 58. Сeret. Вам запрещено со мной общаться, Азат нигде не учился, где. Ну, Сапармрадов, конечно же, мы в этом, в пограничной службе КГБ Советского Союза, потом в таможенном комитете Туркменистана, потом же КНБ не работали. Dinlen. Endi sadece şunu diyecek olayım. Kâr zade nemetsin Farhat bilyan olsun sırası çıkıp nemi çıkış etmedi ayçak olayım. O aşkıvadı uçurupmuş zade etmiş deyip sen şeydi bana o çepekçiler var berde şoları güldürüyorsun da ayçak olayım. Biz Azat'ı hazır danlı vreme hiç yılı kömeğe edip bilemzak ziyan etmeyelik acaba da. Ziyan diyende özün düşünündür nemi diyecek. Yok, azada hiç kili ziyan yetirip bilmeyeler, edil ömrü zokyalı olya yöne şutayda logически fikirlenmeli de napırmer men tutulsam hazır. Meni ne için çerce uçurmayalar? Ya ömrü zor ne için çerce var? Ne ile aktivist tutulaysın birinci aşkavada var ya azat kayıp var. Bir mod gaplar bolsun ya şu kitap uçur gaplaşan da otur. Sereden birinci uçur aşkavada uçuruyorlar canım ağam. Ol prezidenta karşı suka eceng bacing dip sögen adamı priyamoy çerce ve eltmeyeler birinci bir logika var düşünüp göreli. Sebebi ol men ananmayan o zada çerce ve priyamoy barıptır diyen yoğun yazar. Ol diktatura sisteması hiç kaçanam doğru kavar vermeye sizin kursdaşım deyip veren adamlar bar deydiniz, tanışlar, güçlüler bar deydiniz. Olaram şu diktaturan elinde işleyen adamlar. Aytiyara önküler nemeden pagondan dost olmaya diyere pagondan dost olmaya. Onlar size doğrusunu açmam biliyor. Onun için onu davalaş oturmak gerekler. Yakın günlerde ben şunu Photoshop edip çıkaracak suratlarını. Aşkavada barıp düşüşünü emmez adını. Emmez adım suratları var diye ben size. Aşkavada var düştüm. Ben hatta eşiğine çelini açtım şunun. Ayağında krasovkasında 2 saniye dedim. Gök palasası var. Kara jeansi var. Üstünde de maloşnu jemfer var dedim. O dalba yok rozu var. Onu futbolka deyip yor özce. Bilse bilmese. Yöne ben ona jemfer var dedim. Ben eşiğine çayttım ben bir zatı. Bilmesem görmesem aytmayan onu. Prosto diktatura size beren okşo mağlumatı. Ne eli yatıp yalvarsanız beren okşol. Bir de şu aydiyan dostlarınız pamonlu dostlarınızdan size beren ok. Ben mağlumat alyan adamım vapşe başka adam. Ben mağlumat alyan adamım stomatologdan korkmayan adam. İdin nahuy deyip çıkıp gidiyen adamım. Çok yalı güçlü adam. Ben mağlumat alyan adamım. Ol men pagondan alam ok mağlumatı. Son için ona sporlaşmana gerek yok. Farhat söyülmeyelik bilen berdin hemşinin de ayalmaş kalan vardır. İkinci mesele. Pardon. Sen Berdim Muhammedov'tan korkmayan Türkmenistan'a çağında sözde Okramov, Jadanov, son antisemitizm öğreten o adamlar var deyip fikir etken. Şolar var deyip düşünüyorum. Men düşünem ok, men bilyen faktiski bilenim üçün aytyan. Siz neçe yıl oldu Türkmenistan'dan çıkıp kaydarınızı? Ben teyzelikte çıkıp kayttım. Yok, neçe yılda çıkıp geldiniz? 10 yıla yeten 2014'te kayttım ben. Siz 2014'te kaydan olsanız ben 2017'de çıkıp kayttım. Türkmenistan'dan. Son? Yok, indi sen açık olanın dur Farhat dur. Gel indi birazcık la geçti. Aha. Indi bütün dünya локация, сон, служба değil ya da alması kontrol за воздушное пространство тех или иных стран. 22 günü sadece bir vilayette ya Levant vilayetinde yekece bir samolyot oluyor. Ni грузовой, ni transit, hiç saat yok açık olan. Başka devletlerden transit yok. Gel ya da senin günümün грузовой samolyotun Aşkavada gelip düşüyor.
Tamam Azad ağa bunu ikimiz de hiç kadar gürleşeli hazır berde gürleş gitsek köp hazır berde dostdan düşman köp divarına Yok, bulağı var. men bilotin dostun düşman köp. Yöne inbersi sen Niyazov diyen adam yönöki halkı kabinetine alyan adamdı mı? Sen bana şuna cevap versene. Niyazov neme kabinetine? Niyaz diyen adam yönöki adamı öz kabinetine alıp bilen adamdı. Yönekey adam deyip kime diyeniz siz? Yönöki adam değil mi? Yönöki rahat. Yani rahat olsun ya ministr olsun, hakim olsun diye misal getiriyor. Yok yönekey rayat öz kabinetine almaya. Götü Sen 3 lira bağlan- kosa alya. Götü 3 Yok, lira kosa alya. Dinle, sen bağın bilen Niyaz'ın kabinetine duşuğa gidende ne yaşındattın? Ben kiçidim omada o esirden tez ayrılan vaktıdır. Omatlar siz be hazırki bilen 30 yıl tapağı var omat Niyazov oturup ovalarda çayam içiyedi. Bilen olsanız. Videolarım var isteseniz içkanıza uğradıvan bilecek sizi. Videolar. Uğradayın mı videolar? Senin çağlıktık vakti videon mu? Sen ne yaşıncı yıl Farhan? Men 91 çağlıktaki vakti videomam var men size uğrattırıp vereyim. Niyaz'ın Yanaşmada kabineti. öyden alıp olanı. Ava var. Köp Doğru. videolam var men Başka suratlamam sorum var. yok. Yok başka sorum yok. Böyle Yo, berik gelip azada kakputtu men size bir zat diyen kakarınız gelmesin. Prosto bilyanınız 4 tane konstitusiya berik gelip adamı bir neme ravnar esas alacak olyanız mı ya adamı alcıratacak olyanız men şona düşünemem. Ben yani gerek der on ya zatlarda siz hazır havar aldım ettim onda da var Durun ömrüze Umar Kuluyev'tan ham havar alıp berin ana her hepten ira var neme parmağını basıp kayta şondan havar alıp berseniz ya siz. Ya Murad Övezov'tan havar alıp berin bir de neme oturan. Ömürzak Nerede şumar? Ömürzak Ömür Kuluyev'e halen Bektaş'ta oturuyor. Onu bütün dünya bilir. Kim deydi onu Bektaş'ta oturuyordu? Bektaş'ta oturuyor. Kim deydi Bektaş'ta oturuyordu? Bektaş'ta oturan o köyünde her hepte de barık kaytı. Logični bir rassуждениň babası adam siyasi hareket döretken hareketler indi Türkmenistan için siyaset hareket düşüncesinde. Azat Cepparov bunu lichni akitdiye Türkmenistan'ı aldı o yolları öyle. Dinle. Şonun eýinde işleri var. Şonun kız doğanları var berdi geçiyor. Şolar bile aýtdy gözönükde oturdu ya sen gelläňden çıkış etdiňden yok. Gittiýärden atpiçatkı tapşyrýar. Azat Kayıtbayev, men size bir söz aýdaýyn, şu Azat Kepkanam, Azat Isakov'am, yankı Ömruzagam däm etýärler bilýäňizmi? Olar uranok, söwenok, hiç yergen basanok, ýöne eline telefon berilen ol adamlar. Düşündüňizmi? Hiç kili internete de giribilenok, hiç kime hawaram beribilenok, hiç kim bilen hawarlaşýan bilenok, ýöne öýünde şolar. O zatları sizden tek bilmeýän ekenini sorap görüň onda bilýän garyndaşlar. Cinayet koduksuna 176. 171. maddeni aç. Ben berde çepekçilerin yanında ayda oturacak değil. Şu tayda Tamam cinayet. Siz cinayet kodeksinin 176 170 dinle. Yo 170 cinayet kodeksi işleyen olsa biz berden hem edip diyoruz. Türkmenistan'da yekece cinayet kodeksi kanun işleyen olsa biz Türkiye'den hem edip diyoruz onda. Farkat senin için benim için iyi işlemez. Yönü Berdim Hamedov için iyi işler. Sen neyle adam hükümette neyle adam oturanlarından havarın yok mu senin? Şu benim neyle adam oturanlarını bilivayda oturayım şuna. Neyle adam oturanını bilivayda oturayım. O sizler fikir ediyenizler kak puttu şeyle olya beyle olya şeyle uçtu biri bilem ok ya anırdan oynama. Üçün havar vereyim size. Yöne ben bu zatlar da kazan edip verecek. Ben yakın men havar vermeyeyim bunu alsadı. Biz dokumentleri anılmalı mı ya? Senin sözün anılmalı mı? Sen bana şuna etsene. Men söz değil, men son dokumenti boy adamım yazıp bilen. Menem ertir size yazıp bilen Türkmenistan İçeri İşler Ministerliğinin adına. Hiç adına murup görkezeyim mi size? Gerekmiş onu yazdı. 10 yıl dokumenti boy adam tayarlar bilen. Ova spor ediyor, durmalı gayret edinler ey bana. Bir minut. Farkat birinci Avgust'ta dinle birinci Avgust'taki hadisada meni pandemiya hastanede yatayım. Ona men açık olan epikriz esasında ona men dokument pandemiya hastanede yatan vaktiniz ne yaptınız? Sizin adınız koşuldu şotay.
O dokumentten anan vermeli mi? Onda dokumentten anan olsa ona da ananmalı da biz şu taygamadınız Dinle boşunda siz. Farhat bir minut. Dur dinle, elmen kurtarama. Pandemi hastanedeki epikrizde addelini burun edip esasında ayrı koyalım şimdi. Şimdi 1 Ağustos hadisada sen konsulun yazan dokumentine mindi paddelka diyecek ola. Konsulun yazan dokumenti paddelka der, yana içinde yalanı var. Şu konsulun yazan dokumentinde bayram Allah'lı ifap şey otaydı. Siz koronavirüs bilen yatırsınız pandemiye öyle. Murat Kurbanov o avcılarda aylanıp diyor. Nemçin on yalı paddelka yazıyor. Son yalı paddelka yazan adamın dokumenti öyle hem hareket edip koyuyormuş mu? Ha? Onda şu dokumentten anan olsa kazat saydı. Dinle. Men senin neme logika getiren mindi sen düşündün mü? Men bilyen olaryň hakyky dokumentdir, dogrudur. Ýöne şu dokumentin yalanlygyny aýtjak bolýarmys. Dinle, 1 minut. Men sana neme logika getirdim, men sen wagtçyk düşündün mü häzir? Halk üçün gitti var nime Azat. Semanyň tükedeli de gaýra dediňe Farhat. Yo wagtçyk men sana sadece şunu diýjek bolam. Halk üçün dinle, halk üçün kanun işlemez. Ben sana yine bir sapar edeceğim. Halk üçün ene bizim hukukumuz gerek yerde. Azada Siz ürecede tamam. oturan peydası yok da. O peydası yok çünkü siz özünüzünkini doğru diýotýarsyňyz, men hem özümünkini doğru diýotýarym. Sebäbi doğrudur o Alçesto ýatyla barandy men 2 gün bundan öň aýtdym oza. Çerjoda oturannam aýtdym, öýüne barannam aýtdym men. Biz ilkinci günden beri bilýäs da açyk kolam. Ýöne biz çıkıp çıkış edem zaga. Siz ilkinci günden beri bilýäňiz, ýöne ilkinci günden beri Azada baran okşa çerjo. Baran Azat bizim vatandaşımız öz çerjölümüz yine bir sapar aýtdy. Yani eýdýände men millet aýrymçylygy zat edeme azalyk durydym. Sadece şunu diýjek bolýan. Kömek edip bilmeýän olsaňyz, wapşe gürlemeň. Siz kömek edip bilýäňizmi? Duruňan indi şuta ýaman gyzykly boldy. Siz kömek edip bilýäňizmi? Men taňry däl ýene bir sapar aýtdym. Men taňry däl. Ben taňry däl onda. Siz näme üçin gürleýäňiz? 1 minut. Haçanda geçen yıl Dursultan Taganowany diyen üstüne bastırıp aýtdy. Yalan töhmetler atanmakdy. Men çıktım da şol Şweçyada oturan 2 sany ýaşulyny ýerine goýdum. Adwokaty zat ýok diýip. Haça adwokaty bardy şol günüň şertlerinde. Indi men sana Dursultan Taganowany çıkaran kim onda? Bilýäňizmi şonu? Sen çıkardım diýäýme ýene. Yo men çıkarmadım. Ýöne sizin aýtýan adamlaryňyzam çıkaran okşa. Onam bilýän. Sizin aýtýan adamlaryňyzam çıkaran ok. Sizin hem ýanky döwlet baýkany özçe paşyrdaýak. Oňam hiç gaýsam, hemmesem skaska. Onu çıkaran adam başka. Onu çıkaran adamı siz isleseňiz ýene 40 ýyldan hem tanap bileňiz. Soňky sapar girende de çıkaran adam başka. Dursultan Taganow. O zatlar başkadır. Onun için bärik çıkıp yalan gürlemene gerek yok. Dursultan Taganowany eýtdik, hiç gaýsyňyzyň hem eliňiz ýok ataydy. Hiç gaýsyňyz hem edip bilmeýäňiz hiçse. Menne ýüzüňiz aýdan sizin zatı görmeň, eliňizden hiç adam gelmeýär, gidenden soň bir ay arkasından çapak çalýaňyz boldy, bitdi. Hiç adam gelmeýär eliňizden. Tamam o teman değiştirel de bärik çıkıp prosto akıl satadılar da bolsa da olmasa. Vatandaşlar 60 kişilik adam var. Sanksiya primen eger podдержка etjek bolsaňyz sizden podдержка gerek bize. Challenge gerek. Şo challenge çekip biljek adam. Orta bir näçe san adam var. Bir yazım arkana kömek edip biljek adam. Tane challenge çekip yüzüňizi açıp challenge çekip biljek vatandaşlar gelin yazın prosto bärik çıkıp bazı munyň çıkannyň sebebi Azat Gaýtbaýewiň özüniň yalan habarlary bilen beni yere sokmak üçin çıktı o pikir ýa bolmady ki, потому что bärde halk görüp duran kiminki dogry, kiminki yalan. Bärde prost çepekçilere gülkü bolup oturupmyz. O şestoýat delde ýatan Ganaýew raz şestoýat delde telefon edip görsen şonaka Ganaýew degen adam wapşe ýokduram şu delde işleýände. Wapşe ýokduram şonaka adam. Prost aýdadylar da mundak. Deme gep bolsaňyzlar bar. Çıkdan habarlaşyňlar. İkiňizler hem değişti. Semany ütkedeli boldy. Ýene şurada ýa sesim gelip oturanmy? Normalmy hazır?
Ova gel otur indi gel otur normal. Vatandaşlar başka kanı girecek yok mu? Vatandaşlar efiri paylaşalım. Ondan sonra ekrana çift tıklayalım. Ses kodu deldi ya. Ses kodu deldi ya. Ses gülüyor al gel otur. Bilmezsem. Vatandaşlar girmek isteyeniniz olsa hani yan çepekçiler vardı da girecek kolota. Kim yana kovardı önüme. Pelvan kovardıdan sonra alam yok oraya. Azat Hani bir gel. iki saniye çepek çalalı olar bilen diskusya deli sağ adam giç yolup geliyorsun. Ne medeli o berda boş gıygırşa ana geldi Guvanç pelvan Guvanç cidip. Farkat sinem yalan bilen. Hayt bay. Yok yok Olga çaraydı. Mutok işte Şumat ayırdık nemeden. Berde spor gerek ya. Özlü içkasından havarlarsın Farkat'ta. Ha, bu ses yaxşı dedi. Şimdi men Olga deldi. Kimsiz o? Şonun suratı duran Olga Çarayeva deyip. Ey köpüsü ulanıp bile de hemen. Yok köpüsü ulanıp biler ovadanı. Ses kovu. Ala meni dedi berda. Kim o? Vada vava yurt dedi. Alman. O ne de islek yapık ha? İslek yapık değil ha. İslek açık dur ha. İslek yakıp olsa Farkat giremdi mi? Yo ben beyrek TikTok'tan öttüm ha. Gepleşecek mi? Pelvan sen Gobucu Gelsin. normalde bir soğuş ben var diskusya etsen alayın. Olmasa Gel pelvan sen bilen bir diskusya da la o. istek yapıp diye. Allah Allah. İsteğinizi açın berda bu Kızıl Gökmunik tekneme vardır 8 gibi. Açık mı hazır? Girkan'ı Farkat ben yanlışlıkla istek açaman hep kapatıp mamları. Açılan yok mu nime? Yapak. Onda vatandaşlar bir minut ara bir minut telefonu tezden öçürüp efiri öçürüp tezden gireyin de çotu men de berde açıp yap.